Ben Türkmenistan'ın halk atşynasy Serdar Baýramdurdyýew ogly Serdar Baýramdurdyýew. Atlara ýydak etmek, tälim bermek, olaryň kämil hereketlerini sunat derejesine getirmek bizim borjumuz. Bu işi yekelikde başarıp bolmaýar. Muň üçin agdyr topar gerek, iň owdan atlar gerek, esasanam anam gerek. Olary erketmegi kakyndan öwrendim. Iň şeksiz dostlugy bedew bilen adam arasyndaky dostlukdygyna düşündim. Kakanyna edip, olara durmuşumy bagşlap, halkymyza, watanymyza, gahrman arkadağymyza hyzmat edip bilsem, ömrümiň iň uly arzuwyna ýetdigimdir.